Maňa saňa şu hukun musulman dogan türkmen biz ölüm ýatdan çykyly. Ölmeli, hemme kişi ölmeli. Ölme şeket yani yok, alem dünyada. Öwrläp dirilmeli diýilýär, emma diliň ujunda. O dünýäň gaýgysy, o dünýäň fikri. Nire kaçıp boljak? Nire kaçıp atyp boljak? Dünýäň akalada bir ajyp waga eşitdim. Bir Hudaýyň bennesi bir gatly garatyň içine girip bir benne hakynda gan şun boyuna çüp durlar. Bir jende goşup durlar. Bir öldürilipdir. Kimetde hakimetde beýlek şeýle çekeş bekeş. Şu bir Hudaýyň bennesiniň boyuna düşüpdir. Indi muň dädeti bir zinfuza adam. Hormatly tiýilen adam. Oňa haýyş, muňa temenna, oňa haýyş, muňa temenna. Ahir tanap bokurdaga girenne hulasasyny azad etdirler. Tanap beni bokurdaga girtini oklamaly ha. Şu taýda bir sebebi bolup şul beni azad etdirdi. Emma onundan sonra maturdan yıkılıptır. Kul innel mevtellezî tefirrûne min ayet Resul Hudaş ummatyna innel mevtellezî bişek ol bir ölmeke tefirrûne min siz şondan gaçýardyňyz. Ayda düktere var ýardyň. Galby salym gitýärsiňe Teherana. Hiç bir müşkülle yok. Verişet ýardyň her bir et ýardyň. Nire kaçakdy? İnnel mevtellezî tefirrûne min bişek ol ölmeke siz şondan gaçýardyňyz fe innehu mulaqîkum. Şu sizi gelip el mulagat etjekdi. İki zat biziň ýzymyzda. Biri biziň ölümimiz, biri de biziň rızkymyz. Birini biz gaçyp başymyzda gaý, birini kawlap başymyzda gaý. O da biziň ýzymyzda ýani. فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة. Şol zahiri batini bilip duran Allah'a karşı biz eltilecek musulman doğan. Ondan sonra ثم ينبئكم بما كنتم تعملون. O zaman Allah sizin eden işine haber verer. O zaman şu tayda musulman doğan biz her gayet mesuliyetimiz var. Fikretme böyle bir sürü zatlar var ya men tenhayi edebilýän. Şu beş vermek var ya. Şu beş vermek deňde. Emma şu beş vermek arada yankı ol Kermişte var ola hem diýen adı. Hital berekella. Odam şonu eliň bilen şeýle tutdum. Bulelle ikidi, bulelle ikidi. Men bir sefer ketdim, başa barmak bolmasa şonu birini tutup boljak ya. Şöyle urýan, nerede tutmaly şeýlerden? Beş barmak deňde, emma şu beş barmak şu bir ýerde bolmasa, şu bir ýerde bolmasa, işitip bolmaýar. Din uğrunda da musulman doğanım. Bayet menen esas mesulet etmeli.